polis emmesini alıp gidipdir, nemedipdir, men diýmedim, ol diýmedi, bu sagatda geldi, o sagatda geldi, men çağırmadım. Haýsy miting golaýsyn tapagy ýok, şo bir gelýän adamlar gelýär. Siz şu ýagdaýda halky itikläp, men etmedim, ol etmedi dip itikläp oturdyňa, aňaryk giden soň bu hökümet özü sana meýurt diýip bermeýär. Siziň özüňiz halky böljek bolup otursyňyz. O gümmolleňiňe gurban bolup giden ok, ilki özüňiz agzyr bolun, haýyş sizden. Ve padogonumuzda da özgedegimize yüzünesin öyle tutuş kiperin Türkmenlerinin adından İziyarasın ve padogon. Başın sağ olsun. Cay cennetten olsun. Kayışlardan şu spor diyen zadı koyalım. Bizim apazitçilamada, aktivistlamada hemmekşe yüzünesin öyle. Şu at arada ne Türkiye'de İstanbul'da miting olanına polis emmesini alıp gidipdir, nemedipdir, men diýmedim, ol diýmedi, bu sagatda geldi, o sagatda geldi, men çağırmadım. Hemmeňiz halky, orta düşen halky itikläp başladyňyz. Şu ýagdaýda şey diýip oturýarsyňyz, polis alyp gidipdir zat diýip, bir-biriňizi orta oda oklap oturýarsyňyz, men etmedim, ol etmedi diýip. Siz näme pikir edýäňiz? Şol adamlar, gelen adamlar, her bir opozisiýa aýry-aýry adamlar bar diýip düşünýär. Haýsy miting golaýsyn tapagy ýok, şo bir gelýän adamlar gelýär. Kim çağırsa da şo bir adam gelýär. Onu çağırdı başka adam, bu opozisioner çağırdı başka adam, oňa zat ýok. Siz şu ýagdaýda halky itikläp, men etmedim, ol etmedi diýip itikläp oturdyňa, aňaryk giden soň hökümet özü sana meýurt diýip bermeýär, uruşkan bolsa näme etjeksiz? Sen ayda sen ağzı birlik diýsem, ana şu opozisiýa dedim. Opozisiýanyň özünde ağzı birlik ýok. Siziň özüňiz halky böljek bolup oturýarsyňyz. Ну что это, блядь? Men dinleýänler, bular gürläben bilen ok, gümmolleňiňe gurban bolup giden ok. O gelen adamlar intek näme digine düşünen ok, şo gümmollysa-da şo znaçit o ýönde de biziň tarabymyza geçdi. Gümmollysa-da ýetdik şol. Öňe çykyp. Gümmol diýmeýänler hem bar. Aslında gümmol diýmene gelen adamyň göwüň soýa. Sizi görüp. Siz biraz görelle bolun. Gaýrat edin adamlara. Tagym agzyr del. Agzyr bolanoklar diýip söýüp oturýarsyňyz, ilki özüňiz agzyr bolun, haýyş sizden. Ve padogonumuzda da özgedegimize yüzünesin öyle tutuş kiperin Türkmenlerinin adından İziyarasın ve padogon. Cay cennetten olsun, çağan cay hemişe de cennettendir. Başın sağ olsun, mert ol, gayrat et, mert ol. Ölýän kän adamlar, gaty köp adamlar ölüp otur Aşgabatda, Lewapda, Marda, Balkanda, Daşoğuzda kän ahalla adam ölüp otur. Ölüp gidiversin diýip soğuk sala bolmaň, agzyr bolun, opozisiýerler size ýüzlenýän, gayrat edin. Любой, mana şu opozisiýa dediler zaten, конечно, berde Kipr'de основной, men bu zatları bilinmän, bizler halk ağzı birlikde, toku halkımız üçün, özümüzün Türkmenistan vatanımız üçün bu zatları edotmuz. Opozisiýa zat ýok berde. No, opozisiýa bar, ular hem ýakşy malades, şunça mesela aydalı Amerika'da ya Germanya, Russiýada şundak ağız birlikleri topla bir zatlar etjek bolup ýöretler. Toku bir zadım haýyşlardan şu spor diýen zady koýalım. Spor ýakşy zat emas. Liboy spor özümüzün üstümizden güldürmek. Liboy spor edemiz. Bizler birinci niyetimizi doğrulap şu gireli, sağ salamat haramlardan ayralı, şu domuz Berdi Muhammed bu kızlar bunun adı ya adımda durmuydu. Şunu ayrandan son ana şöyle sporla şaslarımı oturup çay içeslerimi. O жисlerin problemi. Только şu yurt dışında никто не имеет права ни с каким земляком тягаться. В принципе, логично. Не имеет права абсолютно. За какой-то пустой затлар için. Haýyş. Не делайте так. Давайте ağzı bir bolalı, işimizi, niyetimizi edelim. Beçelerimize yol açalı. Şu anda adamlar berde oturup kıynalıp, zad edip, özümüzün doğru gitmene Huda yolu verecek men ya. Ben İmamcanda, Sakıcanda barıp Huda yolu veren yiğitlerden ben.
Xudaya şükür. Ben barı bilemiyorum. Kim? Berdi Muhammed. Мы в дерьме! Мы в дерьме! Kim? Yegenleri. Yol yapıp durlar. Atayın senin toprağın mı sen kimsen ya? Смекаешь? Ya yol yapıp gelen adamı komitete tıkıp bu komiteye çıklara maydaman. Bala çağın yok mu? O atam doğraydı attı. Atam doğraydı attı. Kaysı miliseni gördün dedi, öz ecelini ölenini dedi. Hiçbir yer. Maskara olup yatakta yenem teki taradı tekinde öledi. Etmen bunda. Bugün amaz geçemez. Tobanıza dayanın. Prost adam bolunlar. Zakondan çıkmanlar. Bilemezler hem işlemeli, pul kazanmalı. Ama zakondan çıkmanlar. Easy. Halka azap vermenler. Hayiş. Organ işgärleriniň hemmesi, haýsy gulluk bolsun, edara bolsun, şu bolup geçen zatlar emmeňiziň sizin günäňize. Siz bir adama gulluk edip, diýen zatlaryny edip, emme zady sizin jogapkärligiňize. What the fuck is this? Konstitusiýanam gaýrat ediňde açyp okaň. Siz halky goramaly. Gurban ulyny goramaly. Ýok onýaza. Ya pul berip gireniňizi okanyňyzam şu taýda üstüne açmaňa utanyňa biraz. Düşünün şu zady. Siziň bertir çağalaňyz ba, milisiýa, polisiýa bolup o kadar edip pikir edýäň. Näme boljagyna garansiýa ba mertirin. Viziyatka alar ýaly kim maly? Hiç kimden viziyatka da maly bilen zoksyz. 2 milyon 200 mi? 2 Ha? milyon 100 halk kaldı. Kaçı gitti emesi ya? Günahını götürüp yürüttü şu an. Gatyly günäler edýäňiz şu zady düşünün, özüňize gelin, gaýrat edin, täm geçler. Or türkmen raýatlary sag oturuň, saglykda görüşeli. Nesip bolsa hemmemiz ýurdumyzda agzy ýürleşip gülüşip, şu Hudaý ol edilýänem bolsa, bile edip toý edilýänem bolsa, bile gülüşip şatly şu bir hakykatdan bir nurana ýurdumyzda duşaly. Sag olun, sag oturuň.